Rayon için zor vakıga. Çünkü barıbır indi rayon başlığının birinci funksiyalarının en birincisi dep aytırga kerek. Rayon halkının isenligin, eminligin temin etүү. Albatta, ul yönelişte birinci meditsina hizmetkarları tıra. Ol yaktan olsa ikincisi zor armiya, gayri hizmetkarları baktırın aşkından artarıp, meditsina hizmetkarları şuraya bizden 500'ge yakın. Şuna göre en zor iş bilen temin etүү boyunca armiyalarının birisi bulup tıra. Albatta, men de özümden sözümle rahmet aytırdan başlar edim. Rüstem'de bek zor etip rahmet sizge. Albatta, Hayratlar Rezervation Marat Ayınışka'da yetkileriz bizden rahmetlerini. Marat Ayınışka'da bek zor rahmet. Ondan sonra Rafael Fernandez'e ayırım rahmetlerini aytası kele. Hem sizge, hürmetli kollegalar, barıbıran aytıp gitildi. Soğuş bilen bir buldu bu yıl, 2020 yıl. Şuna karamastan Allah'a şükür. Biz bek zor yığaltılar keçirdik dep aytırasım kelmey, çünkü bizden smертность arttı gidetdi 10%, 10%ga, Средняя Республика boyunca 27% bamayın. Şolay bir Moldova rayonlar gidetdi, даже 50%ga yakın. Ösüş bilen bitirgen rayonlarda buldu. Şuna kırıp barı sizden hizmet, koygan fidakar hizmet. Özünüzde korkup kalmadınız, sizni sakladık, özünüzde isen kaldınız, hem şunun vakitte rayon halkında sizin bilen isen kalıp kaldık. Elbette 50 rayondaşımızı yoğalttık. Zor yoğaltıp da bizden için ailesine, balalarına, tuğanlarına nuşanamız Allah verse 2021 yılda bu vakitte nakirlep biz vazgeçerbiz deyip birlikte. Elbette rayon başlığı olarak men material texnik bazıga özümle cevaplı hissiytem indi. Barabır indi birinci ratta biz meditsina hizmetkarlarına işler için, bizlerinin profesyonel hizmetkarlarını başkarıp çıgar için tiyişli material texnik bazını buldurga tiyişli biz hesaplayız. Elbette indi o Respublikanski учреждение, şuna göre Selametli Sağlığı Ministerliğinden başka mümkün değil. Hakikaten ki bir rahmet eylesin kile Marat Ayınışka, ona poliklinikani işlep çıktık etindi biz barabır heybet halk için, halkını kabul eder için bu yıl 21 programı kırdı bitin 35 milyon bizden laboratuvar ilişka kırdı bitin biz. Benim aytasım kile nerse barabır indi belki yakşatı ol 33 milyon Haydar Akbaç göre biz bu laboratuvar ilişkine de kapital etip işte bizim işçilerge, deşlerge olmay olsun hem rayon özel banitsalarına nindi derecede biz diagnoz koyarlık laboratuvar analizler işley alabız, şunu işlerle gitip dışarılar tolırga tiyesini bilen, kak profesyonel, kak spesyalist olarak kiri biz ihtinavını işlemeyenbiz, yıl sayın bizge bu kadar akşa verip durmazlar, şuna göre biz işlegeç mınavına isimine doğru kiterle gitip işler bitirge tiyesini. Buna Marat Kaniş'te etip bitti histologiya, o histologiyani biz kötüp hallerimiz bitedri onkobolneyler boyunca. Hadi bit siz yasaysız anamızı köpnü halıqqa ne көрсәтәсез bu hakkında etkenimce. Kıta bir kurduk indi nerse eken, kıtanın köpnü yerde, payda yerde, köpnü şeratlar tardak, Allah verse, rahmet bir zor. Selamet Sağlığı Ministerliğine bir laqtanış kapaytıp koysa, köpnü halıqqa biz jigindip tudurabız sizin bilen birlikte. Şuna göre men baya ettim, baribir biz Aktanışta bu CMP, ikinci bu CMP yasalmaz. Barı siyaset indi bizden Selamet Sağlığı Ministerliği para. No, birinci diagnoz koyu, barı bizden tüp burçlarımızdan birisi şu kurduktan bilgiç olarak, spesyalist olarak Haydar Akbaç, buna yönelişte tağın indi biz laboratuvar analizler bitkareleriz, diagnoz koyar için indi abarudiniler gerek, indi bölmeler gerek ola, bütün isim olduğunu qarab, anlaştırıp, Allah verse onu biz bir yıl 35 milyarga sinisinden bilen işlep çağırga tiyiş olu atsekme dep aytaman. No, elbette rayon başlığı olarak men to'xtamayman, bir yaşarman. Bugün bir yıl neçikte biz proyektni ishlarga tiyish, rayonning diagnostika отделение bo'yicha durust aytdilar, Haydar Akbaç. Bugün endi ol rayonning diagnostika отделение tugul, Paşandır onjalalı более-менее. Hozir onu biz kirisitib, anda pристрой обязательно kerak, proyekt ishlab, proyekt bilan biz ani everdab, normal etib yasavni turmushga oshirga tiyish. Albatta Haydar Akbaç'tan münasır aytırgan ayber tugul. Şuna göre men özümün cevap alıp kalam. Aytaman bu yıl proyektin işlesek, neçikte Haydar Akbaç senin bilen aldığı yıllarda biz inanın işe girdik. Ular bilse onun boyunca da bizge
kire söz aytışy bolmady. Aldagy ýyllarda programma kirtip, anawy diagnostik awrularny kabul etip, üzerinde bizning bilen boldarga tiýişdik. Biz hem albatta andan indi bölmeler bolga tiýiş, indi awarny bolga tiýiş. Ana indi proýektlerin wagtynda biz Aydarappa sizin bilen birlikde turmuşga aşırga tiýişdik biz isaplaybiz. Şuna göre raýon başlygy olarak kileşeklerine erikde edip gitdi. Haýsylar ki abarudynar kerek bolan operatsiýa sarışyn indi, narsasal işler için dip menzilden turgan ýeri ýaşapmyn köpmedir indi. Sponsorlar aşa köpmedir indi. Özüň raýon geçişinden kerek birbirini ýapar emi. Bir gaýra baralmaýsyň, ýerde bitere kerek medisina hyzmatkarlaryny bolitsaga şulay bolgaç biz ana bir nişikde karşı kile turgan aýbap tugul bu mümkinde. Reytenek benim nasırayım çıtıkan işte 30 lira kaldaş, Aydarappa. Utarnık suyungan emin, 13 mingaş. Ben ömürge 13 mingan jogy ýerinde. Men şok 30 lira çyp oturlar. Senin sırıştamyn men analizim bik kurmadım Aydarappa. Kiminde detalyny analiz ýasarga tiýişdi. Biz wapşa oktanly şiraýany bişlikden düşkeni yok, bir neme ýeşär. Hocalyk boýunça da, başga meseleler boýunça da şoňa menim üçin ol toýa bitmedi. Kagazynda analizlara kerek, paka kim kriteriyem reyting çygarlar. Indi reyting kim jogaplar. Mesela men şo aýtyp goýan, raýonyň bar reytingi gerek. Menim her bir zam nawa reytingge jogap beren akyr. Oý şo aýtyr, niýe? Men zırap çygaray ekan şo reytingler boýunça. Niýe biz 31-de oturga tiýiş bolýar? Şoňa görä atstejuý terekere, ýygy kwartany analiz ýasara kerek. Şo aýtyp barganda bu wagtynda şemese что син хотя это меня демографик тагынап тугун менин ölümşamda şu an kreditten men her bir kriterini analiz edip baytam 21 года biz indi dinamikada bolurlar bolsa diýip Aydarappa çeýten. Oltar bir 13 mingaç birde kelip çöse kelmeýindi. Hatta bu 12-ge 11-ge köterilýär. Menim şulayrak görasym kile Allah bilse. Kileşekde Nuzakta näy? Evet komanda toplanyp kile näy? Ayrat Dalizovich, Marapaniç var var näy? Viktor Ahman, ona Zemski doktor näýne. Proýekti boýunça men Aydarappa çeýip gitdi. Bugün dawamda görüşýärdik. Näy? Yaşlar boýunça da öýle bizning sredni yaş wraçlaryny işleýtirganda şonday wagt. Köpmeler уже tejribeleri de var. Tege energiýalerde taşyp durar bu wagtynda. Şonday komanda formirowat etip kile bizning больницада ol bizni süýndire. Aşanlar indi ýetirä kerekdige. Bar betini biz şoşa ýerde ol raýony ol halktan narsa bar, больницада narsa bar. Halkna sözünde ýene. Tege wagt, gaýsylar wagtlarda bik köp halkna başga meseleler bar. Häzir andi bizden ýerde tege şanyp paraýdy beýtem. Halkta uje daberi bar, bizning raýon özek больницаsyna karata wraçlara, karata nälerge, karata professional komanda formirowat etip kile. Şol onkologiýa boýunça da göräsiz köpmedir azgina bolsa da bizning kadar negativ olmaýak gawazlarışlar bar diýip aýtasyň kile. Men ana aýtasyň kile nega özümde kirip tekşirip çykdym bitimden beýlesy ýylda men diýerek atnaşyny kişi karata. Kişi bilen münasebet barabir bir ýylda gana barka kile turgan aýberdir, pasient ara karata münasebet. Birgine de menim pasientim nazarlagany ýok, paýsalar wraçy grobi boldy, paýsalar medistra grobi boldy diýip öz gözleri bilen görüp çykdym bitimde aýtap, wraçlar bilen medistralar arasynda atnaşyny, medistralar bilen sanitarkalar arasynda atnaşyny, ýalaryň awrulara karata magallamasi näy? Biz urmaýan gawazlarışlar şoňa görä ötege abarudyň alynda halytdy mena tugul pek köp kanaly ýyllar içinde terbiýe alyp barataran işiniň netijesi diýip aýtar men any şoňa görä Aydarappa sizge de rahmat aýtasyň kile hem men wraçlarga da rahmat aýtasyň kile. Ýigitler ana öz derejesinde şol erkekler ana lider harisler çok professional özlerin hem başga wraçlarga da tege raýon halky tarapyndan şanyş bar hem bizni süýndirgeni de şo. Bizni süýndirgeni de şoňa koňa aýtam material teknik basynda ýasap berip men zirap gurup turasyz respublika ýetäkçiligi selamat saklaga bik köp hizmet berýär. Şolay başgalar bilen de birge işlegende bizde netijeler elbetde nige alga tarap barajak. No kadrlar boýunça aýtyp gitdi Aydarappa. Dawayt eýler biz birgeler işlerge tiýiş boýuna işleýtem. Eger de kwartira bilen meselesi bar eken biz näy? Raýon başlygy bolarak wraç kerek bugun näy? Nevrolog ýoklarymyň mümkinde. No ýok, kerek bu mümkinde. Şolay bolgaçama biz jüliýa bilen tämin etýäris. Wraç henem kişige hyzmat görsetdi. O birinçi ratda
Jülya bilen təmin etilgə teyişli kişi bulup tura, şulay bulaş, ol yaqtan qaraganda da biz bir neçikdə sizge yerden etmek ola almayız. Şulay bulaş ansın biz gelecekte de aydarap şeyde birlikte alıp qaralız, hem etkenimşe Vraçlar bilen konflikte baytığını biz barbar yukarı dereceye kotarga teyiş. Ayrat Alizo şeytip gitti, может быть, başka rayınlar bilen çalıştırganına şartlı oldur konflikte baytığını. O barbar bizden her bir bilgiçlik boyunca da bizden Vraçlar biloğa teyiş, aydarap baş, şulay biz nasıl boyunca da işler bitiririz albatta. Men de jitakçılıkna itkirasim da kila, barbar biz ayga bir mertebe şuraşabız Ayrat Alizoviç. Bütün bu Vraçları Kolaboraçlar, bizning avul boshliqlari, uchastkavoylar, maktab direktorlari. Biz indana 25 forma debatimiz, anda har bir o'lim shirog'ini biz analizlaymiz. Avur semyalarni qaraymiz. Tatar musulmon rayoni bo'lsa da bor ichki ishlik vопрослari, bizni da bir chiqqan masalalar bor rayonda. Ular bo'yicha da analizlaymiz. Shunday analiz bor bizning. Lekin u Bütünüse de jingilgina formada bara deb aytib bo'lmaydi. Bugün de bütünüse de problemalar hal deb aytib bo'lmaydi. No, agar da shuni sistemalar ravishda ishimizni olib boramiz ekan, bara jimishi bo'lacak. Alloh bersa, jimishi bo'lacak. Kelajakda bizning baribir ana shu o'lim shirog'i, keri demografik situatsiyada bizni qanoatlantiradigan sonlar tug'il, ana aytib ketarga kerak, 524 o'lim, 290 yangi tug'u. Bu bizni qanoatlantiradigan son tug'il, albatta. Şuna göre birgala başlaganda, alğa tava buruşap qo'yib başlaganda oңайga chiqa almasaqda biz barib keri dinamikani kimitirga teyish. Bu bizning oldida turgan burish ham meditsina xizmatkorlari bilan turmushga oshira turgan burish deb aytasimiz keladi. Albatta bizga murojaat bo'ldi, o'zimizning ishingda bizning. Biristanda eli bir kishi shirlarga teshili, vaksinatsiyalarga teshili, shuna ko'ra biz ışandırabız, Marat Nailishga yetkira olasiz Ayrat Alizoviç, vaksinatsiya bo'yicha bizning problema bo'lmayacak. Meni o'zim qoladilar, Alloh Allohga shukr, aytdim yetakchilarga, men esen davoysizda qolaysiz deb shulay bo'lash, hammalarda o'zlarining uyushmalarida ishlayashadilar. Bunda anglov bor xalq tarafidan. Aytam, ishonishda bor, meditsina xizmatkorlarining o'zlarini ham anglovda bor bu kunda xalqda. Shulay bo'lash, ansında qo'rqmay aytalam. Biz vaksinatsiya bo'yicha rayon xalqi bilan anglashib, siyosiy immunitet bo'ldirib bo'yicha o'zimizdan turgan ishlayapmiz deb aytaman men. Shunga ko'ra qo'ygan xizmatiga uchun rahmat aytib, 2021-yilda ana shu ofatdan qutulib, eson-emin bo'lib, rayon xalqining da esanligini, eminligini sizlar bilan birga ta'min eta olsak. Rahmat, e'tiboringiz uchun.